Enem ikimiz. Minaraň oýunda bardy bir ak tam. Giden bir hatardyk enem ikimiz. Gumalak jüwüt çyksa geljekdi atam, Paljagaz atardyk enem ikimiz. Palyň yzyn arzuw bilen ýetirip, Faşistlere dowzah sary ataryp, Jeňde galan atam jany getirip, Bal güne batardyk enem ikimiz. Daň atandan ýyldyz çykýança işläp, Ot-çöpden ýüklenip gelerdik giçläp. Guş gördüm çagasyn agzyna dişlän, Ondan has beterdik enem ikimiz. Ökdedik gowaçaň düýbün dörmä, Kämahal brigadir gelerdi arma. Normasyn dolany berilýän ýarma, Arkaýyn ýeterdik enem ikimiz. Bişirenine gökli somsy jejene, Kömekleşmän bormy heýde ejeňe, Sary waharmanlar ýükläp eşege, Bazarda satardyk enem ikimiz. Biri-birindedi mähri gözi, Şeýle bolaýsady dünýäniň ýüzi, Şu gün gördüm goýun bilen bir guzy, Şeýdipjik ýaşardyk enem ikimiz. Haýsydyr bir sähetli gün, gowja gün, Biz bilýädik haýyr işiň oňjagyn. Bir abraýly ýigidiň saklap gojagyn, Är işin bitirdik enem ikimiz.